Türkiýede deportasiýa merkezinde saklanan wagty ýitiren bolan Alişer Sahatowyň aýaly Türk häkimetlerine ýüz tutdy. Türkmen aktivistleri Sahatowyň we Abdullah Urusowyň bir hepde bäri nerede belli galýar. Olaryň aklawçysy Türkiýanyň prezident edaratyna ýüzlendi. Gulaly Hasanowa iki Türkmenistanlynyň ýitiren bolanlygy barada 29-njy ýylda Sinop şäheriniň prokuraturasyna arza bilen ýüz tutdy. Gulalanyň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä ol soňky edek adamsy bilen 24-nji ýylda akşam gürleşipdir. Emma maşgalasyna günde jaň edýän Alişer Sahatow 25-nji ýylda ne ýerden ne de öýlen jaň edipdir. Oňa derek deportasiýa merkezinden jaň eden başga bir adam onuň Edirnedäki deportasiýon merkezinden akşam Sinop'a ekdilendigini habar beripdir. Ýylyň 24-i saat gece 19:57'de gepleşdim. 25-i günü maňa saat 11:55'te Edirne'den geri gönderme merkezinden zvanok geledi. Açtım Alişer'de, buyam Alişer hemen. Yanındaki boladron beçeler eken bile bir yerde kaladron. Ular aytdı bana Alişer sevk edildi. Benim numarımı veren Alişer. Dip Gulaly gurrun berdi. Sahatowyň we Urusowyň aklawçysy bu maglumatlary barlama üçin Edirnedäki deportasiýa merkezine baranda oňa bir ýerde saklanan iki türkmen raýatynyň Sinop şäherine geçirilenligi aýdylypdyr. Emma Sinopda olaryň baranlygy tasdiklanmandyr. 28-nji ýylda duşanbe güni Hasanowa adamsyny we onuň egindeşini Sinopda tapmaga synanşyp migrasiýa gullugyna barypdyr. Emma oňa diňe olaryň Edirnedäki deportasiýa lagerinden ekdilenligi tasdiklanypdyr we polisiýa tutmak maslahat berilipdir. Polisiýa denanyň gözlegi haýyşyny kabul edip, Sahatow bilen Urusowyň ýurduň terhedinden geçmänligini habar beripdir. Hiç habar yok. Baraman gelemem. Yok çıkış etme, ezad etmedi dediler. Sınırdan çıkmadı da tuttular. Türkiye'nin içinden çıkmamışlar halı. Ben böyle emniyete gittim, emniyet ayttı bana. İl Göç Dairesi ayttı. Dip Gulaly Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmen aktivistlerini Türkmenistany uğratmazlyga çağırış edýän halkara guramalary olaryň ykbalyna çynlygy aladalanma bildirýärler. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy Düwe Galandiýada ýerleşen Gararsa Türkmen News neşriniň Sahatowyň we Urusowyň 28-nji ýylda Türkmenistana ekstradisiýa edilendigi barada habar berenligini belläp, bu ýagdaý hakykata gawat gelýän bolsa Türkiýanyň öz üstüne alan halkara borçlaryny bozandygyny aňladýar diýip belledi. Türk häkimetleri ekstradisiýa haýyşyny alan hem bolsalar konstitusiýa kadyýetiniň karary Urusowyň we Sahatowyň deportasiýa edilen halatynda ýüzbe-ýüz bolup biläjek howplaryna baha bermek üçin maglumat we resmi namalara bolýança bu adamlary Türkmenistana ekstradisiýa etmegi gadagyn edýär diýip Human Rights Watch guramasy 30-njy ýylda çap eden beýanatynda aýdýar. Gurama Türkiýanyň adam hukuklary baradaky Ýewropa konwensiýasy, raýat we syýasy hukuklary baradaky halkara şertnamasy, gynamalara we beýleki rehimsiz adam kärçiliksiz ýa-da mertebäni kemsidýän çemeleşme ýa-da jeza baradaky konwensiýa we 1951-nji ýylyň Bozgunlar konwensiýasy ýaly dokumentlaryň ýörelgelerini berja etmäge borçludygyny ýatladýar. Türkmen News neşri öz çeşmesine salgylanyp, Türkmen aktivistleriniň 28-nji iýulda ýerden Türkmenistana ekstradisiýa edilenligini habar berdi. Neşriň 29-njy iýulda çap eden bu habarynda häzir bu maglumaty barlamak mümkin däl diýilip hem bellendi. Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça müdiriniň orunbasary Rachel Denver, Alişer Sahatowa we Abdullah Urusowa Türkiýede fiziki zulmat edewar edilmek ýa-da gizlinlikde Türkmenistana alınıp gidilmek howpy awanýar diýdi. Türk häkimetleri bu adamlaryň getirim bolmagy bilen baglylykda çalt we netijeli derňew geçirmeli we olaryň çynlykka ýydarlama howpuny awandyrýan Türkmenistana iwerilmezligini üpçün etmeli diýip Rachel Denver belledi. Türkmen Helsinki fondunyň 30-njy ýylda çap eden habarynda hem Sahatowyň we Urusowyň ekstradisiýa edilenligi barada Türkmen News tarapyndan çap edilen habar agdaldy. Şeýle-de maglumatda Birleşen Ştatlarda ýerleşen türkmen aktivisti Talip Abbasowyň Sahatowyň we Urusowyň häzirim Türkiýanyň territoriýasynda ýerleşýänligi barada aýdanlygy bellendi. Alişer Sahatow we Abdullah Urusow bir günde tutsak edilip 28-nji aprelden bäri Türkiýanyň deportasiýa merkezinde saklandy. 39 ýaşly Sahatowyň erkin garaýyş YouTube kanalynda Türkmenistanyň hökümetiniň adyna tanqid edilip ýurtda polisiýanyň edenetdiligi we korrupsiýa ýaly problemalar gozaldy. Kanalyň 5000 çemesi tomoşaçysy bar. Urusowyň TikTok blogunda we 2024-nji ýyldan bäri alyp baran YouTube kanalynda türkmen raýatlary türkmen jemgyýetiniň derwayet meselelerini
ara alyp maslahatlaşýar. 3-nji ýunda Türkiýanyň parlament agzasy we adam hukuklaryny goraýjy Ömer Faruk Gergerlioglu türkmen aktivistlerini deportasiýa etmezlige çagyryp çykyş etdi. Ol Türkiýede adam hukuklarynyň bozulmagy bilen bagly geçirilen metbuat ýygnagyndan çykyşynda deportasiýa merkezinde saklanýan türkmen aktivistleri Abdullah Urusowyň we Alisher Sahatowyň Türkmenistana uğradylmagynyň derrew öňüni almagy çağırdy. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanda hökümet tanqidçileriniň ýanalýanlygyna we rehimsizliklere sedewar edilýändigine ünsi çekerler. 2023-nji ýyldan bäri Türkiýeden we Orsetden zor bilen Türkmenistana ençeme adam şol sanda Ferhat Meýmanguliýew, Mälik Berdalla Muradow, Röwşen Gylyjov, Döwran Imamow, Maksat Baýmuradow, Serdar Durduliýew we Merdan Muhammedow alınıp gidildi. Olaryň bir näçesiň ykbaly näbelli galýar.